Assalamu alaykum, mehriban vatandaşlar. Arkadaly gahrman terdarmyz ýaşlar watanyň dayanjydyr diýär. Sungatyn hak gowanlary gahrman arkadamyz bolsa, türkmen medeniýetine sungatyny aýratynna aýdymsa sungatyny giň ýol açdy. Ene şol giň mümkinçiliklerden peýdalanyp, aýdymsa ulgamyny ýaş estrada ýyldary peýda bolup başlady. Ene şu günem dörözülük äleminde ýaň dogup gelýän ýyllyd Agtyar Çarif bilen dörözülük söhbetini etmegi makul bildik. Meşhur Ada Production studiýasy bilen bilerlikde ne bugün Agtyary mihmançylyga çağırdyk. Agtyar, hoş gördük. Sağ olun, Halipa Canan, sağ olun. Hormatly çağıranyda. Agtyar, indi ilkilene doğulan ýylyň senem bilen tanıştyrsaň tomoşaçylary. Men Agtyar Çarif 2010-njy ýylda Tejen Trawynyň garaşsylyk obasyna doğuldum. Aýdymsa sunuwatyny näme başladym? Aýdymsa Özüň men tek ýaş 2010 bolsa, şu wagt näçe ýaşynda bolýan? 15 ýaşym. 14 ýaşynda, 15 ýaş. Haýsy aýda doğuldun? Maý aýyny. Maý aýynyň näçesine? 5-ni. Maý aýynyň 5-inde netip bolsanda 15 ýaşamarmy? Ha. 15 ýaşyň gowat bellerdiň. Netip boldy inşallah. Maşgalada näçe doğansyz? 2. 2 doğan. Ha. Oğlun? Ha, 2 tane oğlan. Sen ulusymy? Yok, men kiçidi. En kiçidi. Men oğlan. Dememi maşgalada aýdym aýdýanlar barmy? Ba, elbetde öz mehriban kakam. Şeýlem tuwalam. Ady näme? Hedret Çarif. Ha, Tejen aýdýanmy? Ha. Tuwalam. Indi şu aýdymsada höwetlendiren öz mehriban kakam. Dogrymy? Hem halipalyk eden. Ha, öz halipam mehriban kakam, soňam agam bulogalyny. Menem şu bulogyň ýany höwet edip gelmenem aýdym şey özüm aýdyp kämilleşip. Arada bir gepleşe gatnaşdyňmy sen? Müňden biri gatnaşdyňmy? Yer aldyňmy? Ha. Geçirdilermi? Ha. Emin agdalary. Ha. Geçirmediler aýtdyn. Böyle. Näme aýdym aýtdym? Ay bebi. Ay bebi. Manal qaýdym. Ha. Bir aýdym aýtdyň Almatayda. Ýa-ki. Bir aýdym aýtdym, soňam bir aýdym bir wendinden hinglenip berdim da. Ha, şeýlemi? Ha. Ha, tuwalam. Indi öz aýdym saat ugruň haýsy stil saýlap aldyň özüň? Tejen ýolundan aýdýanmy ýa? Berkim diýär, näme üçin tejeni sen tejen ýolundan aýdyň? Özüm bir saýlap ýüregime ýakyn damany ýolun gowurdym da, hem damany ýolundan aýtdym. Ha, damany ýolundan. Ha. Damany ýolundan esasy Halipan diňleýän. Esasy öz damany ýolundan Wepa Geliýew diňleýär. Has öňräkki geçip giden Halipalan aýdym saat ýatgylaryny diňläp gördüňmi? Elbetde. Indi aramyzda ýoklary. Elbetde. Kim diňläp gördüň? Mena Garaýew. Mena Garan diňledim. Ha, ondan Sakjep bar. Sakjep bar diňledim. Gorady Lilyasam diňledimmi? Ay, edil on Halipan diňläp görmedim. Şeýlemi? Sakjep bar, Mena Garaýew. Sakjep barın haýsy aýdymlaryny diňledim. Hem aýdymlaryny diňledim. Ha. Owada saçyk mektep barmy? Gatnaşak bolýanmy ýa? O gatnyan. Gatnaýanmy? Tejen çağlar Sumat mektebine. Ha, tuwalam. O haýsy urdan gatnaýanmy? Şol hor bölümünden hor hünärlen. Ha. Aýdymçylykda wakaly urundan dogrymy? Aý tuwalam. Onu ilkilene bir tomoşaçylarymyza bir aýdym aýdyp berseň, bir aýdym diňläli, söhbetim diňinden dowam edibereli. Yazmakla yazırgan Ali Sevdan yanlarında Özlerim saati
Söyleyken bile yaptır altın gümüşten. Zanıyor. Tuğruma berekella Ahtiyarcan. Awal halita. O adımdan belirten yanlardan. Nüfe kotumuz devam edelim. Senin ulu aydım tada hüvede diye mi? Ulu Ağam. doğanın, ağam. Ay ilk başlarda aytdı soňra saat sanmany öwrendinim. Saat sale ödam. Alipam. Blokda mı? Hawa. Ayankı öz ağam diyanın mı? Hawa. Şöyle mi? Awa. Neçe yaş olur senden? 3 yaş. 3 yaş ulu. Ha, tuğulama. Sesin yaş ululukça ütgenden havarın var mı? Hawa. Şöyle mi? Nedir sen 15 yaşamalı Allah öyle. 15 yaşın içinde 18 yaşta da sesin yoğuna ütgar ödüp fikredin yok mu? Etyen. 3 Awa. kar etyen. Yani şoň üçin aýaýan birazcık sesini. Hawa. Kan gıyıran yok değil mi? Kakam. Kakın öde aýdýar Awa. tawşyr ýa-da şonu Awa. kakın bagışı bolsa biläýmenler Hawa diýjek bilen. kakam seyretmeli zatlarım ýerlençik şeydi Awa. zatlar. Seyretmeli zatlarım aýtja kakam. Şeyden. Aýa. Inni haýty çepereterler okuyan. Ay şol neçe oglany. Ha, destanlar okuyan. Destanlar okuyan. Şoň içinde de aýdymlar var da, doğru mu? Hawa. Inni halipalaryň öň aýdyp, meselem dutar taýduraryny aýdyp, soňam häzir biziň aramyzda getip beren halipa bagşylaryňam blokda, estrada geçiren aýdymlaryna näme tapawut görýän? Dutar bilen Ema Estrada. özüm tutar sal bilemek ýöne salanyň ýanyna aýtdym molin. Blokda ýa bir etkeşik tutarda ýa has etkeşik ol. has füýji bolýar. Ha, has füýji. Şonu özüň duýdunmy? Ha, tuğulama. bilýän. Ay berekella Ha, tuğulama. Egerde wagt geçip bir atly ýyllar bolup geçsen, Ha. ýyldyny da toý gelip dursa. Nu şu wagt bile sınıftaşdan badyr haýdy mekdepde okuyan. Ikinci orta mektep. Ikinji orta mekdepde. Sınıftaşlarym jaňa Ahtiyarjan planşatynda toý edýän gelip soğuk berýär diýse näme diýjek? Ne diýip bolsa baran näçe? Şeýlem. Ýani kakam maňa öwretýän näçe? Ulu wagt şolandan bolum suwalmady. Tuğulama. Öwretýän. Kakın hakykatdan Ha. onda sana hem hüner berýän eken, hem edep berýän Ha, eken. olumsuz Bu olmadı. ömrüde okuwan jan sağ Ha, bolsun. ol. Şoň üçin diýjek bolýanlar, ne sınıftaşdan soň onuň ogly öýrenlerine ýa öýleri toý edenlerine de şu video ýazgyň sana görkezerler, birden ýok bar bilemek diýäsen toýa. Ýok, ne diýip bolsa. Ne diýip bolsa bolýar. Vallahi. Jan sağ bolsun. Ha. Onu ýene bir aýdym diňlädi. Ha. Söhbetimiz dowam ederiz.
rahmet yar kıl senem. Yok günümün sözülen zalim Ali zaman ey anar olsan benim sanam yanar senem. Yok şimdi sen gidersin yüzümün kumağına. İyi kumağına kumağına ay bizi pamuk sineyle bakana. Yok şimdi gider Allah'ım halam sirmana sirmana ingala ortalığa bilen yarın senem. Ay ay asrım garip kızım aydın para yüz para yüz para ey gönlüm gizli günde günlüğün yanına. Yok gidip deynadım saldan bağdan ay dar gelmeden ay satan yaran senem. Yok kalar bu songalga bilen vaygan senem kal senem ey Allah olsan benim aytsam yarar senem. Ah Ana gözlerine seydum dilber Gelmene ağlama itler
konar Hakkın yarattın ey onlar içinden Benim yaram yaray senden belliydi Evleri içerinedir tatlı dilliydi Aklınızda Yiğit neden bellidir Belul belul gezer iller içinden Ey Anadolu aydan yanıma varsan Yanıma varsam Siyamilerine yüzümü gülme Vakıfın öldü Günler vardım Sallanıp gezbelek onların içinde Vakıfın öldü Günler vardım Sallanıp gezbelek onların içinde Hakkın yarattı ey onlar içinden Derveye ben dallar içinden Ihtiyar, gelecek mi namalan hakkında da biletim değil ya da. Nemalan üstünde işletin geliyor. Taman yollan hal kaydımla işleyecek özüm gitara saz ruanı höwes etýän gitara çalmany öwrenler netip boldy inşallah. Gitara bilen damana yolu qabat gelir diýip pikir edýän. Ya gitarada da Elbette. söyleme. Ay, Gitarada aýdajak mısın? Ay diýenler bara. Söyleme. Ondan netip boldy. Tuolama. Indi halipalaryň ular işleşýän. Ýa aýtdyň öz süýtdeş ağaň lokda çalýar. Kakan halipan. Ýene bir ağamyz bar, halipa ulanymyz Nural Şarif. Ondan bilmeýän aýtymlaryň sözlerini alýan. Awa sağ bolsun berýär. Bilmeýän sözlerimi öwretýär. Köplenç bagşylarda bolýan ýagdaý, sende de bolýanlar. Bir aýdym öwrenjek bolsaň, birini dinleýän, sözlerini şoň süýlen ýadýan, dogrymy? Awa. Şonu sözleri şu zat näme kare, şunda näme diýdikär edip sorag döreýärmi? Döre. Ondan kimden soraýan onu? Kakamdan soraýan, halipamdan soraýan ondan. Jangetýän nänim Nural Şarif wa müşnäme diýen olam. Häzir men bilmesem tap beren şoň anyk sözüm zat bolam şey işleşýär, awa işleşýär şey. Ha, tuolama. Seýäbi şonu eýem görem ýaşdan seýem özüňe enni edipsiň, kakam tuolum öwredýän eken saňa. Şo dinläp şu söz näme söz käre, şunu dogry näle aýtmaly käre diýip pikir döreýär. Ana şonu soranyň gowy. Awa. Gören dogry edýän. Toýa näçe ýaşynda çykyp başladym? Awa da toy wallolyn anyň kakam. Diýdi oğlum bar sen aýdmaýdyr göremedi. Anny gennazy gelmek hada. Awa. Awa aýdmaýdy başladym. Gennazy gidende bardym. Ondan gelýän säwer aýdmaýdy başladym bolyn. Gennazydan soň galýar herkim ýaşlady. Ay herkim göçerikden ýene bir aýdym oğlum, ýene bir aýdym. Aýşet ýene birinji toýumda dogry maýsam alýradym. Ha, dinleyijilerden. Awa. Bolmada kakyn ýanynda dur. Ha ýanymda dur kakam. Awa. Ýene alýradym. Söyleme. Aýtýarum alyp çykdym öňe. Awa. Indi şu wagt ýa müňden birine gatnaşdym diýdiňmi? Şu müňden birinden soň has tanalyp
has bir toyun köpeli uğradymy, çakılym köpeli uğradymy? Şu adam näme kakam bilen gidiýän ha? Hawa kakam diýän. Ha, öýde ýany bilen gidiýär. Hawa. Ondan soň kakam tejen ýolundan aýdýarmy? Tejen Halipamyz, hawa Ahmet Ogedmuratov Halipa. Ahmet Buldogad bilen tanylýan Halipamyzyň ýolundan aýdýar. Ha, onu sen zaman ýolundan aýdýar. Hawa merhum Halipam Nur Muhammed Meretowyň ýolundan aýdýar kakam. Şeýlem tuwala. Hawa. Nur Muhammed Meretowyň köp aýdymlar, tejen aýdymlar däme? Hawa. Doğru. Şeýle. Aýtwalama. Vıtzakana Batım balıp gelen yan Namusintin Ben kaygıma min zayan Zakana mengen ilgidirdim aktabami Zanımanın zanezeme min zayan Yetim marka gavnan zasam kaynadı Aralarım kanat hak ve yaynadı Ay oğlu billene dağıtı yari oynanı Dağıtı koyunla nezeme min zayan min zayan Al kavaba min zayan Ey akılmazsa balan Vodılıp yüzden Hey gayrılıp tapan Aynası gözden Ey ben yüreğim kavat Yerine sen bittin Gizletirin gözlerime min zayan min zayan Al kavaba min zayan Yeni çıktık verdik varın köymeğin Anatmadı bak hevam diyen köymeğin Ondan akıdemden tenine kaymalıyım Kaymak yarım sen gayrıba min zayan min zayan Al kavaba min zayan Ey yalan yalan senin gönüldarından Anan yarın sen vefalı yarına Ay kovanıp ben şu dünyada barına Şöyle yalan bir dünya min zayan min zayan
Daştım ya demirden Ben gözlerim açmadım fen Gaygı bilen zemirden Örpe bağlam alıp giden Öyüm tümden kavrdan Sene taptım ipiridat Sağlam kalar yedim Örpe bağlam alıp giden Öyüm tümden kavrdan Sene taptım ipiridat Sağlam kalar yedim Min yetim, zan yetim Sağlam kalar yedim Sene taptım ipiridat Sağlam kalar yedim Min yetim, zan yetim Sağlam kalar yedim Sene taptım ipiridat Sağlam kalar yedim Sağlam Nedirgan gelen şanlıklar Mütte eren kurşunlar İnni bana gelenin yoga Kılmazdan kırışınlar Mina inayit bidar bollam Yetti kamçı kurşunlar İki dünyamı derledim Sağlam valiyeti Mina inayit bidar bollam Yetti kamçı kurşunlar İki dünyamı derledim Sağlam valiyeti Min yetim, zan yetim Sağlam valiyeti Kenar taptım ibiridat Sağlam kalar yetim Min yetim, zan yetim Sağlam kalar yetim İki dünyamı derledim Sağlam kalar yetim Aydır vefafı izlere Heyde aklım satar bin Vefalı yar özde yügüdün Allah pula satar bin Yine benim gizem düştü Heyde dağım atar bin Hem gizemdin hem günlüdün Sağlam galiki Yine Heyde dağım atar bin Hem gizemdim hem ünlüdüm Sağlam galiydim Min yetim, zan yetim Sağlam galiydim Kenar taptım ibiridat Sağlam galiydim En yetim, zan yetim Sağlam galiydim Kenar taptım ibiridat Sağlam galiydim İki dünyamı derledim Yüreğim galiydim Kenar taptım ibiridat Sağlam galiydim Adatça sen yaşındaki çağalar diňe bir howasly bolanok da hem aýdyma
hem sunwatun başga uğurlaryny ya sportu höwes edýärler. Ha. Aýdymdan başga näme höwesиň bar? Aýdymdan başga nädip bolsa gelecekde artist bolmak höwesim bar. Kino filmlerde oynadyň gelýär, Ha. teatrlarda. Ha. Şeýlemi? Ondan nädip bolsa orta mekdep tamamlanandan soňra Medeniýet institutyna tapşyrmakçy da şeýlemi? Ha, nädip bolsa. Aktyorçuluk uğruna. Ha. Tügeleme. Sport uğrundan haýdy bilen meşgullanýan. Sport uğruna ılgayas. Şeýlemi? Doğru hadaýdan ılgayas. Ha. Eta sport bilen meşgullanýan olam Ilgama. algama Ha. bolýar. Tügeleme. Algama bolýan bolsaň gaty gowy. Ha. Sebäbi sen elmydama halkyň öňüne çykmaly. Ha. Owa. İnşallah. Elmydama da formada bolmaly. Ha. Doğru dämi? Nädip Tügeleme. Toy-toyma baranda Ha. etat aljyraýan zatlar bolýar bagşyny. Ha. Olam bolsa öz sadanat bolmasa Ha. ýanynda. Şoň ýaly öz ağaň ýa-da kakyň ýanynda bolman başga bir toýa şeýle baryp gördüňmi? Bardım. Şeýlemi? Ha. Öz sadananyň däl. Yok. Ösadananda Ağam däl. Bar ýan bolan şol ýorla gidip barýakan. Bir hili kilden ýetgeş pikirlere de barýamyz kanyny oňuş aýdaýyl dedim maskara bolmany. Ýa-da ne öňde barýan bolan ullukan halipalawal alsaýan. Şeýlemi? Halipalanýan. Meselemine bolup gördük Aman Kadirov halipalar bilen. Ondan başga da kan halipalar bilen bolup golan alsaýan. Şu halipalar bawarsa ondan soň öwreşýän ekeni. Ha, tuýur. Ha, soň öwreşýän. Şo sadandan çalşdy da bilir ýa-da doğru. Ha, bilir, ýa. Ha. Amundan bir ýana da üstünü gardy edýär onda. Sağ ol. Anony ýene bir aýdym diňläli, soň tomaşaşyly isle gardy bolan diňler. Ha. Ağalar dünyzalar şehrinden bir yargılatına düştüm da geldim. Ay bilemen bekler benim onunla geldi. Muhammed selamın isteyim da geldim. Atımı bağladım nar ağacına bir hemen taşladım ben yar ağacına İlk başım kurban balkan yar ağacına Ağzına bekledim keman ya ona. İlk batıp kaldım ben anlatımlayın. Ey be
Kurban olam yarın kadı boynan Ey kadı babalı king ettim Oy na İtazım garip şadenemle toynanan Ey Mevlam derdi uçliyim Dağillik Ay yaşı garip şadenemle toynanan Mevlam ganet verdi uçliyim Ay hırkıylanın hılmetleri Ay tabii salındı Ey öldürür benim yok yiğilere Yanar odağında Kıyıda tavında
Görmeni çıkı değil. Ay yarım benim kalbimde. Oh leylim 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 leylim. Al divana çıkı değil. Kandı baleyman. Ay aşkım emlermana. Oh öldür bana, öldür bana, öldür bana, öldür bana. Ay kirpiği kansan. Yar atağından Ril atağından Aynadaydın dilber eğildiğin ay öldüğün aynadaydın tülben aynada dilber aynada dilber Ahtiyar, tuğulama, aydımlana, ulu hövesinden dinledik. Hoşa vaadın elimden belentten yanlansın. Şimdi öz dinleyicilerine, tomaşaçılara etçek arzularım vardır. Belki şolarım dinlersin. Hava.
Biz yaşlara giycesin günlüğü edip işleyen Gahrman arkadalı Gahrman Hazret Ertan'da köp sağ olsunlar aytdy. Gahrman arkadalı Gahrman Hazret Ertan'ın zanlar sağ olsun, ömürler uzak olsun. İyi urpak bitti tutgan tutumlu işler hem işler o aşkı etlensin. Amin. Amin. Bizim vatanımızda giyeceğimiz günlüğü edip ne edip olsa işler deyip ümit etýär. Täze aýdymlar. Awa inşallah ne deyip bolsun. Öňde geljekki maksatnamylaryň hakyny hälim soradym bolýan. Şu aýratyn bir albom çykarmak niýetiň barmy? Bar. Disk. Ne deyip bolsun inşallah. Birinci albom çıkardım men. Şeýlemi? Awa aýdymlar semin edip. Maňa näçe bermediň bolýan? Aynen şu gepleşikten soň ber. Şu gepleşikten soň ber. Bolýar. Al ne diýip bolanlar täzeden sana üstünü gardy diýär. Sağ ol, Ali. Janyň sag bolsun. Öýüň abadan bolsun. Okunda da üstünü gardy diýär. Ne diýip bolsa öňde näme maksat goýan bolsaň şolara ýet, ulu awra ýetip üstünlük kazanman gardy diýär. O wadyň elimden belekden ýanatyn. Mehriban tomoşaçylar, siz türkmen estrada älemine dogup gelýän ýylyň Agtyar Şarif bilen dörejlik söhbetimize tomoşa etdiňiz. Bir söhbetdeşik Teşnemen studiýasyny meşhur Ada Production tarapyndan ýazgy edildi. Jana sag bolsun, öýüň abadan bolsun.